Raviler andak rivayet kılıptırlar ki tarihte Hatem dip bir sahi adam özün tanıdık geçen adam. Bu Hatem'in iki tane peridat ayarları olupdur. Birinin adı Derkakil, böyle kızı Cana ol. Özde Hatem her 5-nji güni üýüniň goş golomlaryny, lagly jywahyrlaryny, göwhür merretlerini halkyna paýlap bererdi. Şoňa görä adam maňa näçe etse arskal geler dururdy. Bir cuma güni öýüniň hemme zadyny halka paýlap berip, indi öýde zat galan däldir da diýip iki aýalyny ýygyna tirkep daşaryk çykdy welin görse, iki tansa dur, size zat yetmedimi? Ýok. Ne biley sen kolsun diýip biriniň ýeňsesinden tutup idirdekledip öýüň içine daldy. Yeni bir dur barmagyny şyrkyldadyp, saňa da yetmedimi? Ýok. Bar ol yapydan pesin sen müňe olay malum bar. Çopan çolugy bilen sen kolsun. Bar şoňa tarap diýip oňa tarap onu uradyp. Hatem bir arkaýyn bir ýyrtkal ýaşap bolmazmy ka diýip iki peridat aýalyny ýygyna tirkep, owanyň çetinde bir derýanyň boýunda özlerine gamyş ýygynyp kepdermidar saýa çatma dikindiler. Şo çatmanyň içinde derkäkile burdy. Han düşek geljek ýerimizde arassyla derkäkil diýdi. Süpürgü bilen düşek geljek yerlerini sıyırsa hum bir gyzylyň üstü ýalpyldap gömülen gyzylyň üstü açylardy. Bir ötemen baýyň hazinasynyň üstünden öý tutar oturardy. Hatem bu taýda bir gyzyl barla. Aç görseler aşagy lokka gyzyl. Bir piyadaň eline bir tokka gyzyly berip barjar çekmen gyzyl paýlajak 5-nji gün diýip uratdy. Ol piyada yigit barıp halka gıygırıp kimde kim yeter yetmezligi bar bolsa Hatem 5-nji gün gyzyl paýlajaktyrlar. Haw şo derýa boýa bar beriň haw diýip gıygırardy. Yine halka şo gyzyllaryň hemmesini paýlap berdi. Hatem üçin bir adam zat neslinden aýal alal diýip bir taý diýen bir dul hatyna söz aýdyp barsalar, ol men Hatem ýal hannasa barman. Ol şu ýumrugundan çyksa ýala ýar gysmyndan çyksa. Şu berilendan gyzyllary bir hepdelap saklap oturman şonu derrew paýlaşdyryp öýläni halkyna çel baýlap gutarsa bolmaýarmy diýip özüne meter sahy bolupdyr üçünji ýaly. Şoň üçin Hatemyň bu taýy diýip aýdypdyrlar. Hatem indi öz ýurdunda gonyp göçüp gedibersin, bir alyslarda uzak ýerde bir ulu şäher bolan şoň paçasyna Eprun paça diýipdirler. Eprun şanyň welaýetinde edelli, kuwatly, gaýratly ýaş 40-dan geçen öz öýlenenok, iýlenenok, göreni bir arka odun tutany orong sapy azap bilen bu dünýä gelenden edeni bergi göreni görgi. Şo odun ýyk getirip beýwalardan odun ýakynçylara getirip gadan otlaýjylara berip şondan hakyny alyp, hakyna da bir nan waýda nan satyn alyp, şoňa düşen nany gara damagyny ötürüp güzeranyny zordan aýlandyryp beren sade pelwan bir gün bir arka odunyň aşagynda gelýärdi. Şonda oduny orta ýolda başyndan ýere bala vurup derini sigirip sade pelwan yaradana nalyş edip oturdy. Päka perwerdigara men dünýe gelip görenim görgi edenim bergi tutanım orun sapy başga gowun ýok maňa. Meni ýa il gün ýaly öýli işklet desdeňet il gün bilen ýa da amanadyň al yaradan. Men galan ömrümem diýdi şu arka bilen odun çekip gezjek bolsam bu ýaşaýşa rady däldim diýip nalyş etdi. Maň nalyşy fedasy gulgula çykdy-da maň maňlaýyna şol ýurduň paçasynyň gyýdy ýazyldy. Indi bir sebäp bilen kysmata görä ol gyýdy almaly, bu ýigit oduny çekip gedibersin. Bir gün paça, Eprun paça aýylgan düýüş görüp, düýüşinde Hatemy görüp, zaňa walalaýlap ýerinden galdy-da Hatem diýen bir sahy döräpmiş. Niýerni görsen Hatem taý, düýüşimde de Hatem taý, huşumda da iki adam baş çatylyp gurrun etse şu Hatemyň gurrun etdi. Men bolsa adym bolsa suw ýoluna da goýberen okku diýdi. Gelecekde de tarihte men adım tutulmanyň aljak. Şu Hatem men bilen dögürdeş bolup tarihte şoň ady galjak. Şoň üçin men gyýdym ýetişdi. Hi bolman Hatem diýen sahynyň kellesini Eprun diýen bir paça aldyrypdyr diýip tarihte bir ýerjiginde bellijek galar diýdi. Kimde kim Hatem diýen sahynyň kellesini getireni gyýyt berjek. Getirip bilmedigi gyýydy talak etjekdem, getirip bilmedigi öldüräňe de ikinji gidip getirjegi gyýdym berjek diýdi.
Ana carçalar paçan aylanıp yor, bağlarlarda, çöllerde, dağlarda, düzlerde. Aho, kimde kim hatam diyen sahinin kellesini getirene şaqayını verecektirler. Ho, deyip çölü çıkan carçayının sesi odun yık gelen beyvanın gelen sade pelvanın kulağına ilteşti de odunu başından bir yere bıla vurup ılgap gelip carçayın yakasından aylandırıp tutup yüzüne koyup ne mi diyen dedi. Men farsaydım mı? Bizim paçamın gıydı yetişti. Kim hatam diyen sahinin kellesini getirene gıyız verecek. Getirivilmediği gıyız talak edip ayırıp öldürüyor da ikinci gidip getirecek. Gıyız verecek diye vayttı dedi. Bir yerde gıyız verilen olsa çok kellerini men getireyin dedi. Ertirden dedin. Bizim eğimiz sallanıp gitti gıykılıklar. Sen çıkayım alken da deyip man yakasından tutup su dönöklüydüp köşkü tarafı alıp kayıt doyup süpem oduna miyizde kaldı. Yankısada pelvanı carçı köşkün içine saldı da şaha tervera cahan pervera şigide öğünü gugslep öňe çıktı bir yerde gıyız verilen olsa kelle meni getireyin deyip deydi. Han soğul vurgıra ya soğul getirin deyin işaret edip takdim bilen bir gıra süýşönükler gitti. Paça bir laysada pelvan baştan ayak göz gezdirdi de be özüne getirme şeyi de değil ekeni. Gücün, kuvvatın, gayratın yerinde yani. Yönü men işimin şertleri var. Oluram 5 tane ol. 3 şerti var. Birinci ulen sağ güçlüdür o. Kellerini getirdim getirmedim. Men yalak bir garip bir de gıyını vermez deyip yüreğine soğuk salmadın yani. Häzirin özünde gıydım ikinizin nikahını gıyacak. Yönü biriniz görkelmen ayratın cayda piyada kalı velenleyecek. Haçan kellerini getirirsin. 10 tane adamı bir kürsünün taşına aylap ortada da kellerini koyup hatamın kellesi mi ya? Gezip beren çopanın kellesini hatamın kellesi deyip fikir getirdin mi? Onu anıklap suğu dedip ondan son sana gıydımızı verirdi. İkinci bilen hatamın kellesini alıp bilmedim deyip iki varmanın burnuna sokup izirkildep elin boş gelaysa gıyız talakaydıp ayırıp sen kelleğalarını ona derek başka böylekeyini uğradıp ona veren gıydım dedi. Üçüncü bilen hatamın yurduna var bilmen, menem yanma gel bilmen, yerin tekirlik uzokluk mukatik kaç kutularını ötme dedi. Yerin deşine girsenem seni yigitlerimi iyidime tırkap tapıp gıyız talak edip senden ayırıp sen kelleğini alıp indiki gidip getireceği gıydım verecek dedi. Şu üç çörte kail olsana hala yol. Bulmasa soğul vurgra indi kırıtçığı yola çağına ol. Ölüm ömür yaman zat. Yankı bir elvelen manglayın tutup bir krevattı be. Mından sıksam yine oran sapın tutuvermeli başka koğun yok. Ya alayın ya ölüyün. Gideceği şuna paça. Hay batır. Barın buna dedi yaraklarını üpçün edip verin dedi. O dövrde yankı bir yanına hancar bıçak aldı. Sünk saplı, birazcık yol harcını alıp atalmana bilmendir neresi bir gariplik dösen son hemme dadı, hemme işi piyada çılıkta geçmeli mi diyen pikir velen ayak yalanaç neredesin hatamın velayeti deyip zövle vılgak. Uzak yol ağız mühlette geçip Yemen velayetine yetişip hatamın öyün soruğla berden bardı velin öyünün ber tarafında bir setir çöküne düşüp oturan düğelere yağ çalıp veren bir ak dolu peşeneli bir beşereli yaşlı var ak sakallı şo yaşlıyın öz hatamdı. Şon yanına geldi esselamu aleyküm yaşlı bu dövür hatamın öyün yerdeka. Hatam için gepletti. Men soranık bu öyüm sonradan deyip de han oğul. Sen son setravelerin marsinenlerde men hatamın mihmanı deyip asellem gıykılıklap vağur sen mihman alan taplar dedi. Bardı da ait şiali ahav mena hatamın mihmanı deyip gıygırdı velin. 2 sanak hava keyik yağlı gelin yankı diyilen cayden böküp çıktı da her kaydı vur koltuğunu girip mihmanın ayağını yeri getirmeli gırdadıp cayın içine alıp uğradılar. İçki tama saldılar kim halli verden gımmat daha eşiklerden, luvaslardan asılgı duruptur 4 taraftan. Mılardan hem giyindirip giyindirip başına da vur verli felleğen çoladılar da bir kaptanını kıstırıp bir kaptanını koyuverip üstüne de bir müşk anbar septiler velin yigit gül yağlı isli yigit olup durdu. Bunu ondan sonra törkü caya saldılar. Giyinişlikteki cayın töründe 40 kat çımılgan yazılgı duruptur.
Ondan soň iki peridat ayak aldığına mın öňüne nadammatlar çekdiler. Her yarım sagatdan nahar ütkap dur. Bir de hatam nirde de diýjek bolanok men ýal aýş aşyrety haçan görün mende. Garyplyk dösen. Yastanyp kapyrga çeýnäp ýatyr, baş uç tekir ýastyk. Ýene näme ağzyn kümşüldü. Peridatlar 3 gece gündüzläp mihmana hyzmat etdiler. Agşamam bolýa öz ýatýan otoglaryna turt gözden gaýyp bolup zym-zıýa bolýarlar. Ýene ertesi ir bilen hyzmatda el kündükli, suwly, hani elin bäri tut mihman diýip elini ýuwduryp hyzmatda dururlar. Suratda 3 gün geçdi welin 4-nji güni ir bilen ak dolu beşereli ýaşly öňkä düýelere ýag çalyp oturan ýaşly içerek girdi. Assalamu aleykum mihman. Şu gözüň öňünde görüp duran nadammatlaryň goş golamlaryň eýesi men. Men diýdim maňa hatam tay diýerler. Men gysylyp geldim mikam diýip pikir etme. Men ömrüm ötýänçäň iýjeňi, geýjeňi, sowjaňy gysyljak adam däl şu bakyp bejermäne ýagdaýym men bar ýetik diýdi. Ýöne 3 günden soň mihmançyň şer tutar ya. Men sen arzyňy dinlemäne geldim. Sen biziňke näme sebäpli geldin? Ya bir iş çakal bilen geldinmi? Kaptanında asynan bıçaklaryň ama var ekenin. Ay ýaşuly, ha? Sen şol hatam diýilýän adammy? Hawa. Emedeklek gelip işin ağzında duran hatamın ayağına yıkılıp ne sebepten geleni beyan edip sade pelvan bir söz deydi. Alystan gelmişem kıyın pişe üçür, uzaktan gelip men kıyın pişe üçür. Bu pelimden kol götürdüm men hatam, bir güna eyledim günahını geçkin. Ruhsat bersen ila dolandım hatam. Gelipdim men senin kellen alsam deyip, gelipdim men senin başın alsam deyip, kellenin tep taşağı giyev bolsam deyip, bu işlerini bir cayına salsam deyip, deren ölüm ölüp gideyim hatım. Sen de yenerini dansa döremez. Senin de yerini dansa döremez. Seni öldürenin ödem vuramaz. Koç yigitler murdar işe karamaz. Men aradım akmak ekenim hatım. Sade pelvan aydır kava hadişler, sade pelvan diyer nedir bu işlere? Yakşılga yamanlık kılındı pişler, pata verdin iyida dolansın başlar, koy cehennem ölüm hatım. Pata versen iyida dolansın hatım, deren ölüm gideyim hatım. Han oğul gıyız diyen, kellen diyen, giyev diyen näme diýjek bolýan sen diýdi. Ýaşuly bu taýda düşünmez ýaly at ýok. Biziň paçamyz sen ýaly sahynyň kellesini arzulapdyr. Kimde kim hatan diýen sahynyň kellesini getirene gıyzym berjek. Getiribilmedigi gıyız talak edip aýyrjak, öldüräňe de ikinci gidip getirjegi gıyız berjek diýip aýtdy. Menem başym çara bilmän ýordum, odumy çekip ýüpüm bilen diýdi. Ya sen ýaly sahynyň kellesini alaýyn, ya da ölüýündik gelen adam men şutaýyk. Ola ağam kelläňmiş. Yekecek tar moy kılıny teninden koparyp öljek. Ruhsat ber, dereňe özüm gidip öljek.
Yöne men gidermelin 5-10 günden uzak kalman, el bıçaklı yigit yine sen uğrunda kellan alma üçün gelir dedi. Paçasa uğradar onu. Düşünmedik olan yine kaytalayın. Yo hana onu düşündüm sen stayda alacık otur deyip hatam dünk otağıma çıkıp gitti. Bir hay yoktan soň bir kulotjal yüppelen şunun ýaly aksaply hanjar bıçak getirdi. Hana ol janwer süýji datdyr. Şoň üçin şu yüppelen elim ayağım berkgül on soňam onça uzak ýollardan alys ýollardan agramlyp hanjar bıçagy ýökedip götürüp gelmän. Hatama bir bıçagyňam kelläň aljak diýsen bolmaýarmy? Ha tamam, men yaňam aýtdym. Ola kelläňmiş, ýekeje gylyň opar biljek, bu peridatlaryň ýerde tormatyny görüp, ýagşylga ýamanlyk edip biljek. Onda güýlmän alay diýdi. Yo güýlü eger güýlmän, roý bolman hagam diýdi. Yo, şu dünýä gelen adam 5 gün öň 5 gün soň bu dünýede ölmeli. Bir ýigitiň bähbidi üçin 5 gün öňre bolaýan ekenim. Şu çal kelläni akitde derdiňe ýar tany ol. Yo men Alman dedim bir sözümde duruyan adam men Alman sözümden tänjek geldi bir yerinden turup eşiklerini alıp geyini uğradı öleyin. Ayşılıya dedi gelen adamın çaka çeli men dünye gelip yüzüm sallap işi bitmen giden adama yok şu koçoluktan. İndem o yağdaylar bolmaz. Sen şu tayip kelle alacak deyip geldin mi hanı? Avum. Alarsınız kellendi deyip yerinden turup sizi uğradı. Bilam Alman deyip kaçtı. Alarsın Alman girdiler kudunu otamla derken kil böyle cana ol böküp gelip yeri hatamağa. Mihman ile böyle hasiyetçiklerin yoktular. Bugün kudunu girişayipsinler bu mihman ile. Ab kellen Alman'a gelip derken kil alan o deyip siz vaylanıp böyle oğlum Alman deyip elini kaldırıp kaçıp yörtürdü. Bularım elin arkasına kanırıp tutup ayarları. Ağan kellesi çünkü gelen olsan vurup çok bizem tutsol deyip. Çıkıdalan olsa gerek ya. O memur başımdan soğunun ağrın sizin sağılığına da mursun zadınıza. Memur arkayın öye gidip dedi. O güzeranın dolayın dedi. Ay biz erkekil eli oyu vereyim. Esfegem alacak ya bu kellen. Bar 2 tane at yerle dedi. 2 tane at yerledi. Bökçöklöşüp durun atları vardı. Hatam ırskallı devletli olan. Min yigit olata dedi. Hatamam bir yerine durmuş paraya. Hatam ağa sen nere dedi Sadat Perman. Min kelläm arzulayan paça varıp kelläm verecek. Hem onun işi bitsin hem senin işin bitsin. Barma Hatam ağa öldüren urmayan olsun senin ağa sağılığını sürüverdin yani. Ya düşünme deyip güçlülen alıp gitti. Uzak yol atla az möhlette geçip bardılar. Eprun paça şehirinin Gunvatır çetinde beyik sıpanın üstünde böyle yurt paçalar bilen yurt davasını edip oturuptırlar. Bu yapımana değişli. O yap araçaktan anırda sana değişli. Berden ikatlı olup püzcörsüp durup hayfen paçan. Hon çetteki başçıgalı elik bulburlu dedi. O adı ne mi? Eprun dedi. Üzerine kalır ağında. Ay Eprun deyip kıyırdı. Eprun del. Böylekilerim hemimiz tutoydan tutup sıpanın. Pese seyretti velin 2 tane atlı cılavun çeyin edip durup. Derhal hatam yokorik el ulap. A kellana la paça bir de kıydın verdi bir söz dedi. Esselamu aleyküm. Beddadet paça. Esselamu aleyküm cahan paçası. Al kellen buna bir yerde kıydın. Aç gözün üstlerin yanına geldin. Al kelleni şuna bir yerde kıydın. Yigiderken öldürmen dir getirdi. Er yigidekeni meni dir getirdi. Senin murdan mağsadına yetirdi. Şişekin var mı yigit işe bitirdi. Al kelleni şuna bir yigide kıy. Ay ölçelendir arskalın demin duası. Ay ölçel ve dur arskalın demin
doğatigil Veneney angeley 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 demin doğatigil Öldürmen deyip arzulap gedensin beni Aya çödüm Rüstem de karşına geldim Al başım ne bugün yer yılda Alıktan gelmiş emey seni görmene Senin murdar mağsadey fikrin bilmene Hatam diyerim da geldim ölmene Al başım ni bunay bir yılda kıyım Ayal kelleni şun bir yılda kıydın Al başım ni bun bir yılda kıyım Hemmesi yakasını tuttu. Tuğu estağfurullah. Kellesini ödürleyip duranın bir sahi olacağı keney dünyada. Ey ya şuli, sen şol hatam dileyen sahi adam mı? Ama bidar ağı kellenin, bidar. Akmaklık bilen menem sen yalık sahinin kellesini arzulayaptın. Sen yalı sahinin kellesinden alıp dedi, dünyada da yaşamak gerek ha. Hala kaptalında yigit öyde de kayıt karası oturandır öyde. İkisinin hem toyunu kası kıyılan toyu başlağa bu tayda bana ağır söz kellal diye aytma dedi. Yok paça. Şu an iki kıftın ortasında çal kelle zan alıp dur dedi. Sen ne dual yan olsan al. Son vah ahmır etme dedi. Ha yankin kelledin almal keneyim deyip. Yo ha tamam. Han toy başlalı o tayda kellal diyme dedi. Şu tayda yankı arzulap görün. Sağda pelvan eprun paçanın kıyına öğlendi. 40 diyeceğinde toy tomaşadan son salınan serpay halatları hatam mihman bolondan son bulara eline atıp atını minip atlanıp öyüne kayıttı velin. O doğurda şu topur yolun orta arasında biri Guma ulaşıp ağlayıp yatır iki tarafa yüzünü guma sokup çıkarıp gözünün yaşlarından guma ovkalayıptır yüzünü bütün ılay çırşalıptır iten eder yalda. Atın başını iyi çekti de yol tutup yatan yığdı. Yatan hav yatan dedi. Kelledi niye kaldırdı? Ne mi ağlayan dedi. Ay biri ağlar, biri güler bu dünyada ne atınır kudiyan mi? İyilin geçişi alıp geçip gidiver kaptanından. Geçip gidiver bombun yalda adı kaptanından. Ansat geçiveriyen adamlardan değildir siz dedi. Ağlamanın bir sebepçi vardır ayda. Her geçeni ayda dilim siyirkti. Netice yok ağa. Aytacak gel. Aytmazsan bizim gidecek gel. İşte ayda bir yıl yatmalan olsa. Severin ölmene yekad mangrına yaşayacak gel. Ha ya şu yeni kenin. İştmen gitmeyecek olun koy sana daydayın son sen olay dedi. Şu çölün içinde şehri avat dip bir şehir döreptir. Onun padişahına bir oğudun peridat kıyı Gülendan diyerler. Men ona aşık oldum. Olman aytti kim bana? 80 padişah Gül Eren mağının hocayını kırnay perinin çepeli sıçalakka varmağındaki yüzünü getirip berene varacak diye aytti. Men onun adını doğru tapılemok, özünün nir dediğini hem bilemok. Eşten olsan kendin kölogası alıp zan alıp durmada geçip gidiver ağa kaptırımdan. Men atın sırtına şu diyen yüzünü men tapıp bereyim dedi. Ha? Men atın sırtına şu yüzünü men tapıp bereyim. Begencini o kaptanına da toğurlandı durumu şöyle karavum oldu. Mını kakıp silkip atın sırtına mindirip öyle gitmekliğini bezedip bıyıgıdın işçini at o tarafa sürdü. Barıp gördü doğrudanım bir çölün içinden kat caylı ulu şehir oluptur. Onun daşına kalaylanan dervedesini taptılar iki tarafa astırıp dervedesini dükürdedip kakı uğradılar böyle iki tane ağız saralgı ay paltalı cellat daşarak çıktı. Yaman katı kak yanı neyme gerektiydi? Padişahını gerek. Onda birisi sen berde dur koyuver deyse yanını sorak görüyorum padişahının koyuver ayır son deyip böyle kızı barıp şaha servera cahan pervera bir 100 laylı git bilen bir akton giyinin bir beşerel yaşlı iki adam siz soraya koyuverir mi? Koyuverin ol hatamdır deydi. Uzuldan bu nazarı beyikten dikilen hatam dörenin bir gaydusuz gayratlı cını beyik olup dörödülen
paça da olsa bunun hormatını tutup görünenden bilen zöwü yerinden galanını bilmän galardy diýär. Esselamu aleyküm Hatem ağa dip salamlaştılar içerik girende. Bu yüzüla aile gitneme Hatema. Ay mıngın birazcık aladacığı var. Batay arca yürüm mihman tama geçelin dip ellerini ayaklarını yuğundurup mihman tama geçirip öňlerine 40 tüsli nazdan matlar çektiler. Ondan sonra hardan gov bolup ellerine bir kasa çay alıp gov yanmaşlaşıp arkaylık bilen oturan wagtlara etdi. Ey Hatem ağa, sen ne sebepten geldin bizim öýe? Ey Gülendam, sen şiýgide baraýyn diýip aýtdyňmy? Ay meňe baraýyn diýenim kendir bilam şol selsepillerin ýerdir da. Meniň bir maksadym bar. Şonu bitirene barjak Hatem ağa. Näme maksadyň bar? Kim maňa seysen paçazy Gyrnay periniň çepel gijijik barmagyndaky ýüzüni getirip berene barjak diýdi. Şo ýüzügi men getirsem, sen şiýgide bararmyň? Şo ýüzügi getir, kime bar diýsen baraýyn. Hatem ağa. Onda barjaklyňa dilinden hat ber Gülendam. Senin getirecekliňe dilinden hat ber. Ol bir mendil ýol däl Hatem ağa gidip getirer ýaly. Bular dilden elden hat berişip turup bir uşady Hatem. Men 7 ýyldan bir çaky dolanyp gelerin diýdi. On ýança şiýgit mihman tamynda ynjytman bakyp ýatgynym. Hakykatdan da işi okkulludygyny bilen Gülendam Hatem'a garap, ey Hatem ağa, senin iki dünýeden habardar peridat aýallaryň mardyr derkäkil janagy. Öýüňe baryp olaryň üstü bilen sorag jogap alyp ahir Gülýereme ýetagmaň ahmal. Egerde Gülýerem magyna baraýsaň, onda gezip gören 70 000 hür perilere, 80 paçazy Gyrnay perige men tarapdan köp salam diýiniň diýip Hatem'a garap Gülendam paçaga bir söz diýdi. Mından gider bolsaň jahan tahyty menden şol güllere köp salam diýilsen Agyrna derler seysen şalarynyň paçasy menden şol gyrnaýa ken salam diýilsen Gülýerem diýip dep çykdyň. Naklederler onu ele şedda saldırgaynay. Kudret bilen yerden ol asmana galgaynay. Vedeley Kudret bilen fekir cennetten bir olgan menden şol güllere köp salam diýilsen Gülendam benim manda çekermen ahy ağlawaýdyn halmatynda benafi Agyrna derler seysen şalarynyň paçasy menden şol gyrnaýa köp salam diýilsen menden ol güllere menden ol gyrnaýa kän salam diýilsen Hatem atlanyp öýüne geldi. Öýüne gelende derkäkil janagy atdan düşürüp öýüne salyp öňüne nazlanmatlar goýdular. Derkäkil aýaly sag gapdanda iýjek nanyny agyna dykyp oturdy. Janagy o tarapynda, çep tarapynda ýüzüni ýelpäp oturdy. Derkäkil aýaly akyldardy. Hatem ağa, sen öňkaklyňdaky öňkü küýüňdäki adamam bolsaň, paglyň uýuksapdyr. Bir kemçiliň bar. Agzynda nan bar, çeýnediňde ýugdy bilmän agyr pikire batdyň.
O bildin o peridadım. Menin üçün bir yigit bir kıyıl karaşıp yatandır. Men olara wada we pawer kayttım. Sen paçan gül erem mağın hocayını gırnay perinin çepelik gicicik varmağındaki yüzünü getirip verecek deyip. Sen şonun salgısını ver aysan. İnsaniyetin içinde en akıllısı sen mi kan deyip sana durmuşa çıkıp peridat almay kat. Yalnızan ekenin. İnsanlığın içinde en akmağa sen ekenin atama. Gül erem mağı nerede, sen nerede? Ona bu dünyada ölmen yetmeklik olmadı. Asmandadır gül erem mağı. Görünen yıldızlardadır gül erem mağı. Hatam ağa, sen kellen ütgöcek olyamı nemem deyip stayda ferkaklayal hatama garab bir söz deydi. Hatam akılsız adam. Ey hatam sen akılsız adam, yeter bilmersin gül erem mağı. Gül eremnin ey adını tutmağın, asman deyin gül erem mağı. Bu dünyadan ölsen ölsen ey, bu dünyadan ölsen ölsen bir gün acalmıştın. Sansız mın yıllap asmanda uçsan, yıldız dey gül erem mağı. Ken perileri yetibilmen kastında, hak nazar etti onu asman üstünde. Yalkasa olamay ayağın astına, bolmasa yok gül erem bağı. Verke kılaydır ey arman arman, verke kılaydır arman arman. Bu derdin senin yoktur derman. Onay sen ol eremni görmen, yıldız dey gül erem mağı. Hatam akılsız adam. Yıldız ey gül eremnin bağı, asmanda gül erem mağı. Ay verke kılcan olatlar öküzün ulağına tüydük çalança değerli ol dedi. Bolmanan bir da minsen ha tamağı son bitirmen koyun ok bir işe minsen. Bitirmen koymacak olsan sana görközmen yığınap koyun bir 500'üm var. Şunak. Yağşetse kızıldır da yük edip başma yapayım 500'üm. Uğra kızıl değil, onun hikmetleri var hatama. O ne hikmetleri var? Men 500'üm sen 5 varmanda olsa. Yol yüreğinin ölen yağdamarsın, üşömersin, ıslamarsın, acıkmarsın, suğsamarsın. Hayvanın, insanın, otun, çöpün, çörün, diline düşersin. Mumur derdin dermandır dedi. Oha! Olur yal olsa yoluk çadama birem der orada limmet verir kanan dakıştır dedi. Öňün 5 varma kızıl yüzük 10 varmağını gukar zümerret yüzükten doldurdu da hatam şakırdatıp ellerini. Ay adam zat başına vur tığım gerek gor deyip kendir kusağına vur tığ bıçağı alıp vurdu da peridatları ölen şehir kutarayınca bile yol yürep ondan son peridatlarına bar selindik iyi da gaydı verin deyip şehir kutaradın ön çöllü kurup başladı. 3 gece gün deyilip çölün içi ölen yol yürüdü hatam.
Şu gidip barışına welin öňündäki ýapy del, onun aňyrky ýapyň üstünde bir möjek bolup keýgi zarladyp gowaýlandy. Hawa keýik janawer ejidläpdir. Ejidlän keýik hatama nazary düşdi dem, ugruny bärik tarap öwürdi de hatamdan hara etdändek ılgawna bady bilen beýik ýapydan pese gaýtdy. Gelip hatama sülkünürek keýik geçdi welin hatam içini gepletdi. Şu ilki bir insap möjüň elinden keýik janawer gutuldyýla dip ortalaryny özüni sokdy. Möjek bir sowsalady. On ýança keýik ýapaş geç gitdi. Keýigiň ýetinden ýetip bilmejegini gözi ýeten möjek. Ýyny urlady, it oturşyny edip guruny ulap oturdy da hatama garşy garap, ştaýda hatama üýrüp başlady. Möjek aýylganç ýagdaýa düşüp ajygan wagty üýrerdi diye. Doýan soň ulaýada. Yüzükleriň hikmeti bilen näme diýip üýrýänini hatam möjege düşündi. Hawa möjeg diňläp görse şu sözlerini aýdan eken möjeg. Men seni tanar men ey şu dünyanın tahisi. Men seni bilermen dünya sahisi. Sahi delikeni hey bahir sen hatun. Näme üçin sen men awymdan galdırdın? Sahi delikeni bahir sen hatun. Mandan sana derre peyda yoktur ey hatun. Gül eremdi bidep çıktın ovadan geldi. Ovadan dendilan şu dünyaya doldum. Keýige kaçırdın indi möje kim böldü. Mandan sana derre peyda, mandan sana derre nişan yoktur ey hatun. Näme üçin sen meni adan sen aldırdın, hiliş ettin sahilini sen bildirdin. Keýige kaçırman, keýikni kaçırdın indi möjegem öldürdün. Mandan sana zerre peyda yoktur ey hatam, sahi delikeni bahir sen hatun. Ve benim hay bahir sen hatun. Bahir sen hatun. Möjek ağa menden 10 ýalyny alamasana. Ay nalamadym çiş etdiň mi hatama? 6 çağam hininde garaşy otyr. Hawa ejem bir zat getirer agdy kümşüldeder diýip. Bu diýdi 3 günden bäri men aç aw garasyny göremok. Ýanjy şu keýige gawat delip oňam da ýerden ýetdim diýip murtum art aýagyna toýnagyna sypap barýady. Ýany ýetip berem dedi, ortamyda özüň sokduň da onu ýapaşyk goýberdim.
Indi dedi ağaçlığımdan içegämidir yaştayda 6 çağamam ağaçlığından öler olarım kanına senin alarsın hatıma. 6 çağına alacak bolsam da indi men bir zatlar etmesem olmaz dep kendir kuşağından bir tiğ vardı son çıkardı hatım. He köyünden alan. Çep budunun yankı bıçağı bilen sünke dererek jılkırak yerinden kesti dem etini taşladım öjöge. Meşe niye olmasa? Möjek bunun gumu kalap sülököyün sarktırıp süýjedip bunun laklık attı. Bunu gören hatım bu tarafımdan mervereyle dip. Bula yağına melanışla uğradı. Dur hatım ağa sahilin gözünü çıkarayan ekenin. Yok özümden gençeme kesiştirip vereyim daş doğru varağımdan dedi. Son özümden gidem son kalanımı çağaların akday sürep dedi. Yo bir kulağını yendek oldum şu dedi. Çağalara özüm tapan. Sen menden razı mı? Sen yaraladım hatıma. Yara veren işin olmadın. Möjek sen menden razı mı? Senin o dünya bu dünya iki dünya razı. Onda bar yolun veren bol diydi veren gurun halgoçun bıçağı al zan kaydık möjek yapaş geç gitti. Mını yaman ervet kesip de ayağını hatım. Dinlisiz gan akardı. Sürünüp gün yaşıp karankı düşendi önünden bir cengel çıktı. Şu cengele varıp yüzüylüğüne yattı. Şagallan üşen mekaniken osolya. Uzakluktan u şagalların sesi var. Yüzüklerin hikmeti veren şagalların hem nemedik kıygırşyallarına düşünüyor hatam. Adamisi var da adamisi var. Onda bir şagalın sesi var uzakluktan. Adam olsa hatamdır. Onda bir şagalın sesi var. Hatam olsa yaralıdır. Düğün bir möjek bilen gurrunda solduk bilen şo möjek şonun epesli etine mi yerine Allah. Oho, onda paçalarının sesi var şagalların gorgorlap. Hatam olsa ol bize Tanrı mihman. Mihman fiilemadık biz dedi. Özümüze muramar soň üçinem yörün mihmanı hormatlalyn onu bizim üstümüze getiripdirler dep ştaýda algaşyp uglaşyp geldiler hatamı görüp şagallar daş töweregini epesli şagal gursap aldy tegelenşip oturup hatamaga assalamu alaykum da assalamu alaykum Esselamu aleyküm hatama adan esselamu aleyküm hatama hatamam gıymıldarı mı darı olman yatan özünün gidiyorrak elini zordan kaldırıp aleykaldi aleykümselam şagallar sağaman çağa çoğu çınkırışmıyor musunuz sağlığa malık soruştular hatamaga yaman yüzüm çıtılman bir tarafıma zere de etim yok adiydi sün görünüp dur ayağının buğdunun. Sen derdin başkaça ken o. Bizim derrew tebimiz var. Sen derdine emeder derman eder dedi. Çağırayın mı? Çağır dedi. Şagallan tebibine şingil voy derdiler. Şingil voy deyip şagallarına yüdülendi öleyin. Anırraktan bir arrıcak şagal çıktı. Tebib şagal. Ne mi hizmet paçam? Aşıkar aşılıp bir ölen hatam dedi. Şimdi derrew derdini gördün ha. Derdine derman tapmadan. Başın ölümlü malın tarlağını düşünmeyen mi? Paçam çopallı çoluklu giden sür malım yok yapıdan yapı edip verin. Menem sen ya şagal tüyüm daymadan ya dersin sıpraymadan başka da adam yok dedi. Yönü kuşluğa ya da vur kuş getirip yatır. Şu kuşu getirip yencip etini yapsan şu kuşun etisine derman dedi. Onun yaman yolu yok mene gidecek ya. Şagallarına yüdülendi. Hayfin şu ayağa gidecek dedi velin. 7 yıldan beri önmen yören şagal vardı. Şılayttı. Men şu kuş değil yani kuş getireyim. Ha tamam bir dua etse adamlar duasından dedim. Menim bir hayır tapıp adamdan bir 5-6 çağı olup mennenem dedi. İyidime çınkırdıp gelsemdim dedi. Bar onda getir. Bir salımdan son yankı şagal değilen kuşu ağına ıstırıp getirdi. Hatama öz elin var yencip yapsan önküsiyal bol yamsın. Teviminin aytmanı oradıydı. Etini ayağına yarasına yaptı. Üstünden mata saradı. Şu kuşun etinin kızgınına hatam meymrep mır uka etti. Ertesi irvelen askırıp turdu. Heni dem şagallar daşını kurşap oturuptur. Başka hayvan diye peri yetiraymasın diyen pikir velen. Hatama o yarağın aç görüldüydü. Aç görküse yara bildiren o. Ön könkülük olup dur ayağı. Size şagallar tevipçilin gözünü çıkar yani keniniz.
Men yolokçu adam yolda ýagşy diýip ýerinden turup bir uşagyny çektirip uğrady welin. Bu tarafa gitme hatyma. Bu tarafda näme bar? Böyle gitsin ikizan dırnakly asmandan gelip gapjap äkidýärde döwsüpat bir zat mahlukat ýokaryga gidip dağın üstünden ýere zyň öldürýärler diýdi. Ýokardan, hawa ýokardan wah men şo düýnün näri ýokary çykyp bilmän garanda diýip şo tarafa tutturup uğrady welin. Barma hatama, ada gitme hatama, diýip bir de ulaşy kaldy şagallar. Şagallan öz geçmeldel araçağı vardı, düglerin mekanı başlayadı diye. Cengil kutorundan son dağlığa tarap urdurup başladı hatam özünü velin. Ana aydışları yalak yukarıdan iki tane kirlisi kadan yal mahlukat gelip dırnaklel kapça hatam yukarı kal uçuğuradı. Bir beyle kızına iblebde hablabadu. Düglerin hem diline düşünüyor yüzüklerin hikmet velin. Şınzın alım yazın malımı deydi keni. Döw bir-birine. İblabda hablabdu böyle kısam lokku tutulukku aýşy öňküziň ýanymyzdan meňde işte gunça peşenelce agramynca her oturuşukda da gulumyzy kamata getirýär paçamyz. Jahan sahyt hatam geljek, yer ýüzünden bir ütgeş adam geljek. Bir de aýdýan hatam bolsa, bizem myň öldürsek efsun okap biziň zyňandygymyzy bilip tohmut könünce gırır diýdi. Birinji görkezeli zyň diýse soň zyň öldüräýär, soň alajaňsa da zyň aýar diýip şo pikir bilen bir ýerden bir aýlandylar hatam arkalarynda. Şo taýda adam zat ayak basan ýerde bir tarapy boýsuz deňiz, bir tarapy bir küçük mendil uzaklykda kertme gaýa. Hol aňyrakda bir ýüklü düýe sümerýälek bir kara gowak garalyp dur. Şoňa tarap hatamy gowaň bady bilen alıp girip gitdiler şo sümülüp gowagyň içine welin. Dağın içi çapılıp bir pesdecik şäher bolup gidipdir. Ortaky köçesini sypdyrman iň soňky jaý eltdiler welin. Şol jaý nagyşlanyp köşk edilipdir. Şol köşküň ağzından girdiler welin. İçki jaýlarynda paçalar, döwlerin paçasynyň sesi bar. Hay döwlerim, şo garaşyp berilen hatamdy. Şondan andyň öldüren bolsaňyz tohumyz tükönünçe gırırdım diýip ses bar. Döwler bir-birine aýtmadymmy da aýtmadymmy? Hatamaga bizi yamanlaýmy öldürdirdiň. Ýok öz işim üçin siziň derdiňiz denmeýdi. İçeri girdiler welin. Nästan peridat bilelikde şawrt ýokary kaldylar da hatamy görenden "Assalamu alaykum jahan sahyt hatama köpräk garaşdyrdyň, geldingmi?" diýip salamlaşdylar. Peridat paçalarynyň gözi kör ekeni. Batyl şutaýda görmän hatamy şöyle öyle böyle seredip durupdyr. Gözüniň garasy agy, garaçygy hemmenade içinde barda ýöne gözü görenok. Ýanky paçalarynyň elinden tutdy da bir kimsiz gözel olmaz perim sen gözün körmü dasıl? Sen gözüne näme boldy diýip hatam şutaýda peridat paçanyň gözüni sorap bir söz diýdi. Ağlaweni ey peridat, ağlaweni ey peridat, sana näme oldy diýsiriňni maňa beýan göze näme oldy. Bu dert bilene yanıp bişen, yaman nerde ulaplaşın. İki gözden çıda düşen, göze näme oldy, perim näme oldy. Ak yüzün şu dünya yalkım salanım, ak yüz bu dünya yalkım salan. Canımla otlar salan, o torpak senden nurdan olan ey göle näme oldy.
Bu dert bileni çekme yarman, yaradanımı kılar perman. Hatam atanı kılar derman, gözü nem oldu nem oldu, size nem oldu nem oldu. Ah ley. Hatam atan kılar derman, hatam atan kılar derman. Gözü nem oldu nem oldu, perim nem oldu nem oldu. Hatam ağa bu derdi sorama 200 yıl mundan gözüme kara suwunup kör oldum. Nädeyin peridatlara ölmeklik yok, şondan bäri ýaşap ýörün diýdi. Zerkä kılaýalynyň müňwür derdin derman diýen ýüzükleri ýadyna düşdi. Elindäki ýüzüklerden keçi barmagyndaky ýüzügi çykaryp peridatlaryň birine baryp peridat bir piýala suw getirle. Bir piýala suw getirdiler. Şo suwuň içine ýüzügi atdy da täzeden alyp barmagyna dakyp şo piýalany sag eline alyp an peridat gözüň bäri tut diýip çepel bilen egninden tutup paça peridatyň ýüzüne serpdi. Ýanky ýüzüge atylan suw bilen gözü ýalpa maral ýal rowşan deýin açyldy. 200 ýyldan bäri dünýäniň ýüzüni görmän ýören gözüm bugün seni gördü hatam ağa. Dile dileňi diýip üstüne zyňdy özüni. Dilermän näme garan diýdi. Eýan gün yetmezçilik başladyň o watyma. Dilerini azatken näme? Mundan pesinsiň bagymda 70 000 perim aýlanyp börendir. Saçy topugyna düşüp duran. Bulardan saýlawlaryň akitdi. Eklawlaryň diýen barny akitdi. Onuň içki tamda altyn, kümüş, gowhar, zümerret, çamçyraklar, ýalpyldy, gymmat baha daşlar bar. Bulardan ganar akitdi bildim. Başka men paçalygym meren başka näme merekdi. Bu peridat diýdiň welin bu peridatlaryň hemmesine deýän öýde iksan peridatym bar diýdi. Olaryň iýweren ýüzükleri seň derdiňe derman boldy, gözüň açdy diýdi. Ondan bu peridatlaryň näme deýin? O gyzıllary men iýle paýlap oturup bilemok. Baran yerim gyzyl wasylyp ýatyr diýdi. Paçalygyň özüňe nisip etsin. Men şu garyp halymda goý howdyn. Be, şudatlar gerekkä bolsa hatama saňa näme gerek? Maňa diýdi, 80 paçaň paçazy gyrnay periniň çepel gijik barmagyndaky ýüzügi gerek. Oho, oňradyny tutmy ber da kelläýi birdiň. Odalam zordan ýaşap ýördi. Ol diýdi ýokarda ol 80 paça bir birinji paçasy şäheriň paçasy diýdi. Onu men edip bilmen, onda näme kalkyldap diýdi. Onym mar, munym mar. Wah, yaman derdim. Gözüm açdyň, iýen agyz uýalar. Menem uğrunda ýykyltyr bolmasam namatlyk bolar diýdi de. Alymy telsimatdan ileri giden, alymyň aňyrsyna çykan 4 san dünýäne çağırdy. Haydi oglarym, menden ýokarda 79-njy paça eltip düşürüň diýdi. Özüňiziň baranyňyzy bildiräýmä. Özüňiziň baranyňyzy bilseler 79 bolup öldüler oturar diýdi. Bir gez pese düşüp biziň şäheri ýenjerler. Han alyp uçuraň diýdiler. Hatamy arkalaryna hop edip alyp dik ýokarlygyna uçup başladylar. Şu gidip barýarlar, şu edip, bir ýadasy ýokarkadyň ýa, ol diýip ýadasy ondan ýokarkadyň ýa. Şu gidip barşyna, şu haçan ýetjekkä diýip içini gepledip barýardy hatam bilen. Şuň 14 gün diýilende o tekillige gaýyp düşdiler. Hatama aýtdylar, ey hatama. Sol görünýän diýdi gül erem magy. 80 paçaň şo taýda bolmaly. Indi sen bizi iýdeme, bu taýda diýdi, aýaňy ýandak çümüp ýapyşykdyrnak goýgorjak aladasy ýok diýdi. Şu sebitlerem diýdi jennete degişli. Bize mundan aňryk geçmek bolanok diýdi. Indi biz öz ýurdumyza gaýtjak diýip şu taýda gözden gaýyp boldular welin. Aýyekanyň ýary bir hudadyr diýip gül ereme tarap ýörep barýardy welin. Müşk anbaryň ýyty. Ak geyimli hür melek
perida gıyıllar, saçı topuğuna düşüp duran, öyle, böyle, salgım atıp yürüyüp yürürler gözüne görünüp. Hatam yüreği vasvasa düşüverdi. Oho, gül yereme yalpıldap göründü. İndi başıma näwin yeterka deyip gül yereme yetip barayan hatam stayda. Bağlar göründü, çağlar göründü deyip bir söz deydi. Ömürleşip kara bağlar, ömürleşip kara bağlar, bağlar verindi göründi, uzun saçın yerine salan, hürler verindi göründi. Yalpıldaşıp talla saray, nesip etse bizgen maray. Ey Hudayim olgul haray, hürler verindi göründü. Alas yerden salgım atıp, her kaysı her yana vakıp, gören kişinin bağrın yakıp, dağlar göründü göründü. Hatam aydar yok ovası, hatam diyer yok ovası, dar eyleyer bilbil fesan. Burna geler güller isi, çağlar göründü göründü. Bağlar verindi göründü, dağlar verindi göründü, çağlar verindi göründü. Gül Erem mağının hocayını Güleprun diyen bir peride attı. Hal hatam düşürdüler. Barın alıp gelin deyip bu da iksan dögünü uğrattı. Hatam yörep barayadı. Yine iksan dög kapçap hatam yukarı alıp uçuğuradı. Bu ne hilek oldu. Dög olundan sıpmaklık yok. Ahir birinin elinden malcırarını o deyip içini yepledip barayadı hatam. 3 tane peridatın önünde getirip düşürdüler hatamı. 3 peridat şavırt yukarı turdular da Esselamu aleyküm hatama köprek karıştırdın geldin mağa deyip salamlaştılar. Hatam içivilen ayttı kırnay peri diyen şey. Sen mi kırnay peri? Yok kırnay peri sen paçanın üstünden uçar köşkü bilen aylanmana ayttı deydi. Yürsen ol gelyen çadiydi, bağın acayip yerlerine aylal deyip ortağa alıp hatamı acayip yerlere ayladılar, grup udok yerlerine öleyin. Bir salımdan son bir köşk ay verip kaptarlarından aylan uçor köşk gelip önlerinde kondu.
Holha gırnay peri geldi hatama yor alıp baral sen onu deyip stayda 3 peridat ol köşkün daşından geldiler bir tilsimat oldu velin köşkün daşında nağışlanan kapı birden yalpa açıldı içinde aydım zadın sesi bilbillerin ovadı adam zat dinlese aklını şaşırıp barayan ovadlar var içerik saldılar velin 80 padşahı Gırnay peri 170 kat perdel aşağı 40 kat çımılgındı oturuptur. Her tay saçını 10 neş bölüge böldürüp her tarafında 10 neşten peridat daşın tegelenşip daşının bedenini örtüp oturupturlar ördürüp saçını. Hemmez hatama nazar düşüp şavırt yokorek turdular da hatamın hormatını tutup Esselamu aleyküm cahan sahih hatama köprek karıştırdın geldin mağa deyip salamlaştılar. Sen Gırnay peri olsan, sen çepelgicicik parmağında bir yüzük var, şonu bana berinin dedi. Onda Gırnay peri aytti, ol çep parmağımdaki yüzüğü ne edeceksin? Onun için bir yigit bir kıyıt karışıp yatandır, men de olara söz verip vadedik kaydandım dedi. Hatamağa, ol yigit, ol kıyıt, ol şagallar sana duşan, ol keyik, ol möcek, hemmez öz peridatlarımdır dedi. Sen sahiliğin sinema üçün şoları, şo sıfatını ütgedip, şo hayvanlığa salıp iyidinden uğradandır dedi. Ol yigit bilen ol kıydan peridat, şoň üçin senin sahiliğin sinema üçün iyi verdim. Sen 5 kelime sözüme kulak salsan kimin kimden anıp düşünersin deyip 80 padşah Gırnay peri hatamın elinden tutup yüzüne karap bir söz dedi. Senin üçün 500 verdim. Senin üçün 500 verdim. Perilerine pinhan kaldydın. Bir gün hatama gerek bordiydin. Yüzükler meninki bilgin hatam. Bir peridat yolda yattı, sana bir nece sözünü kattı. Yok yerden emeği şehir boldu, olar perilerdir bilgin atam. Bir peridat keyik bolup kaçtı, bir peridat möcek bolup kovdu. Senin etini yiyen boldu, ular perilerdir bilgin atam. Ken perişteler şagal olşan olup, ken perişteler şagal olşan olup, seni mihman kavul kılıp, bir peridat tevip olan olup, kuşu getiren mendim gatan. Ezrail, Mikail, İsrafil, Cebrail dördüsü seni alıp aldı. Dağ astının yer üstüne kör olanam mendim hatam. Hatam sen sahi adam.
Husni getiren mendim hatan, kör olan olanan mendim hatan. Be onda öňünden bäri ýylymdan ýydarlap ýören ekeniňiz o. Hawa sen tüs yaradanyň beren sahysysyň diýdi. Panda. Onda diýdi peridatky men diýdi uzak goly şunça azaplar bilen gelendir. Bir ýüzüň açyk görkez. Ay ýüzüm açmaýyn özüňden gidersiň hatama. Armanly gitmäýin, ýüzüňem görüp gideýin peridat. Abolya onda özüňi ýytwarylja tut diýip Ştayda 71 kat perdeni şavrt yokorik götürdü. Gözüne düştü, yüzünün nuru hatam, yüzünü kaklışından, uğudurluğundan yana hatam. Vandarin hadi için arkanı özünden itip yıkılıp yattı. Huşa getirci gülleri iskatıp hatamı huşuna getirdiler. Ondan sonra hatamı ortal bağın acayip yerlerine ayladılar. Bolmasa hatamağa galay sen bu tayda. Bu cennetim onu deken yöne berilince ömrümüzü vurup panda geçireli. Indi iyida dolansak ne çabuk geçtik hadise? 7 yıl 7 ay geçiptir. Onda sen bilen hoşlaşalı peridatlarını çağırayın deyip peridatlarını çağırdı. Ondan son kava diyen bir caya salıp hatama bir gül iskattılar velin 35 yaşına cahil yaşına dolanıp geldi. Kartaşan yaşından. Ondan son peridatlarına da biz taraftan salam aytkının hatamağa deyip bir serhoğuza çümürüp çıkardılar. Hatam öz öýünden askırıp durdu. Hatam bir koltuğunda zerkakıl, bir koltuğunda cana ol. Bu zatları düşünde gördü hatam. Bundan son hatam öz yurdunda peridatları bilen köp hayırlı işleri ettiler.